Essalamu Aleýkum eziz Türkmenistanlylar, hormatly ildeşler. Men Serdar Hojanepes, Myraly Garagumly. Oraz aýynam sag-aman dyndyk. Hany bu gün dördünji, üç, dört, bäşinji günündeýiz baýram gününiň. Ýüje Rabbim bizi dogry ýolumyzdan aýyrmasyn. Hä, iň başdaky diýşem ýaly, Allajan nesip etse, Türkmenistan ýurdumyza barjakdygymyza ynanýaryn. Hany gorkubam duramak, goýubam duramak. Hiç problema däl. Ony kim o Dingo? Sen kän bir sögünmäni halaýan adam dälde. Sen saýlap Türkmenistan. Sen häli bir götüň başarsa ýüzüňi bir görkez millete. Eýtjek, beýtjek. Ana saňa nomeram ýazandyryn. Götüň başarsa jaň et. Hä, oňaryp bilseň maňa konum at, şo tak gel diý. Açyk gürle. Sen merd-ä sen. Sen-ä özüňçe Watan öwlady. Ýöne sen bize seredende sen o haramgulynyň haram işlerine şärik bolup beren haramzada sen. Men barada isläniňi diý. Moşennik diý, narkoman diý, ýene bir garagöz diý, ýene bir zat diý. Meniň üçin. Men ynanýan, şto biz türkmen halky bilen nesip bolsa agzybirleşjekdigimize, Haramgulyny tohum-tiji bilen we ýandaşlary bilen tagtyndan indirip, ony halkyň adyl suduna goýjakdygymyza şu taýdan ynanýaryn. Şu taýdan. Şu taýdan. Meniň baýdagyma, meniň Watanyma milt etjek adam garşysynda meni görjekdigini men näçe ýyldan bäri aýdyp ýörün. Oňa meňe däli diýiň, ýene bir zat diýiň, ýöne men dälem däl, başga hiç zadam däl. Men Watanyň hakyky ogly men. Näme diýseň şo diý. Seň ol Wideolaryňa ünsem beremok. Hä, owadan el düşüripsiň. Tans oýnamandym köp wagtdan bäri tans oýnadyp görkezdim. Götüň başarýamy? Gel. Aksaraý, Şirinevler, Kadyköý islän adresiňi ber maňa. Barmadyk namartdyr. Gelmedik hem türke namartdyr. Ýöne gelmeseň Şu taýa meni tapmasaň, men Türkmenistana baryp seni taparyn. Şony ýatdan çykarma. E sen, sen gid-o ýalaýanlaryňkyny ýala. Ynha men. Men bismillah mart aýynda-da ýüzümi görkezende gizlemedim. Dowamam edýän, do konca-da gitjek. Sen meni näme bilen gorkuzjak bolýaň? Hü? Sen meni gorkuzjak bolýaň. Oruslarda bir gep bar, Ne pugay pugannych. Sen äri Näme diýsemka men saňa? Saňa aýdyljak gepem ýok diý. Boş sen. Zero, zero, zero. Nol sen. Gojaman. Aha böyle ýuwarlak bublik sen. Seň bubligiňe edip beren etdirip berenleriňe barda hyzmat ediber. Näçe günüň galdy hyzmadyňa onam göreli. Hiç mesele däl. Gel pažalsta. Otun. Götüň başarýamy? Git o haramgulyňa aýt. Blät suka diý. Türke samolýot ugratdy. Geljek bolup ýörenler bar diý. Aha. Menem aýtdym. Aha şu geljek bolup ýör diý. Getireli şuny bärik diý. Başga näme etjek bolsaň onam aýt. Başarýaňmy? Götüň. Göreýin gaýratyňy. Dawaý. Hodri meýdany diýip, iki aý mundan öň aýtdym men saňa. Aha şu kelläm bir däl, müň bolsun, men 1001-njini dilärin Alladan. Şunam berjek, şunam alsyn şular. Düşündiň dämi? Siziň gibi değiliz biz. Biz elhamdülillah İnnellezine galu Rabbinallah Rabbimiz Allahdyr diýip ýola çykdyk. We şu güne çenli hem şeýdip ýaşap ýörüs. Hasbunallahu we ni'mel wekil, ni'me mewla we ni'men nasir, ne güzel wekildir diýdik we ýola çykdyk. Allahu Tealaň ugrunda, ýurdumyzda, Watanymyzda Haramgulynyň we onuň ýandaşlarynyň, kabminleriniň, Men bilýän däldiris diýip oýlaýaň, sen halky samsyk görýäň. Ýa halky tupoý görýäň. Haramguly saňa ýüzlenýän, o seň peşkalaryňa däl, o osurak syçak oýunjaklaryňa däl, padaçkalaryň bilen oňuşyp ýör. Saňa ýüzlenýän. Wot, zapomni moýo lico. Ýa budu twoýim straşnym snom men gara düýş bolup görünerin saňa. Basyrganyp turarsyň meni gören wagty düýşüňde. Ýurdy salan halyň. Indi diýip oturjak däl uje saňa ýeterlikçe aýdyldy uje. Gan dökülişik isleýäňmi? Gan dökülişik bolar. Hany Allah ne ýazdıysa o bolar. Inşallah bolmasyn-da. Çünki o taraply dälis we o niýetimizem ýokdy hiç bir wagt. Ýöne gan dökülmeli bolsa, seniň ganyň birinji döküler. Hä, halkyň içinden biriniň gany döküljek bolsa-da, gel-de meňkini dökäý. Göreýin men sen nädip dökýäň meň ganymy. Senem döküp Çegelerini çykar boýnuma çalar. Başga näme edip bilýäň? Başga näme edip bilýäň? Hı? Ýaz ana kommentariýalaryňy ýaz. Soraglaryňy ýaz, jogaplaryňy ýaz. Başga näme diýen bolsaň diý. Sen niskiý urod, halkyň garşysyna çykyp gürlemänlikden ejiz. Eden etmişini boýun almakdan ejiz. Bir edip biljegiň oňa klip döreden bolýaňmy, palan pisligämi, çykda gürlesene. Şo audio zapis eden bolýaň. Men halk üçin, men watan üçin diýip. Hany göreýin men seni. Kasam edýäň, ilkinji aladam halkym bolar diýip. Daway. Hodri meýdany, çyk orta. Konsulstwaň öňüne baryp halk derdini aýtjak bolýa. Göt gorkusyndan diýip öňüne milisiýa üýşürýäň sen. Gaýdyp çykda, çyksyn-da konsulyň halkyň öňüne. Onam edip oňaryňdak sizler bile. Вы боитесь народ блядь. И скоро настанет день, когда народ Туркменистана станет. Ha, ты что думаешь, кого-то запугаешь, блин, birini gorkuzsam beýlekiler götüni gysar diýip oýlaýaňmy? Türkmenistanyň halky içerde bolsun, daşarda bolsun. Aglabasy daýhanyndan başlap döwlet işgärine çenli. Hemme seniň režimiňden dok, bizar, zaýbal uje. Oňaraňak sen, ty ne możeş upravlýat stranoý. Işläp oňaraňak. Seň ýanyňdaky bile kabminleriňem tanaýan men liçno käbirlerini. Ýüzümi, ýüzüňi görkez kabminleriň. Derrew biri aýdar men tanaýan muny diýer. Bileňmi nirden tanaýar? Şu Esenmyrat Orazgeldiýew diýen adamy sora. Men bir wagtlar şoňa götüň başarsa geläý meň ýanyma diýip aýtdym. Sikem göti başarmady. Ýok haramzada. Näme haramzada? Firmada işläp ýördüm şo wagt. Bir hak edişine gol çekmek üçin bir million dollaryny aldy şolaryň. Onam bilýän men. Köp zat bilýän. MWD-nyň işgärlerem senden bizar. 2001-nji ýylda bunt etdim men Aşgabatda. Ofiserlik sostawyň içinde, MWD-nyň ofiserlik sostawynda. Ondan öň 98-nji ýylda student wagtym Poliseýskiý akademiýada bunt etdim men. Pažalsta sora, hemme-de bilýär meni. Başga näme diýjek? Moýa liçnaýa жизнь, это moýa liçnaýa жизнь. Näme zat tapýan bolsaň tap. Lan göreýin men seni. Gel indi meýdana. Sen wyzyp zyňdyň maňa. Nomeryňy ýaz, nomerymy ýazdym. Pažalsta, gel. Erkek bol ýa. Görüntüliden ara. Tamammy? I love Türkmenistan. Itiň boky saňa degişli. Düşündiňmi? Men Stambulda ýeke özüm gezip ýörün. Lübbaý bir ýeme gel. Men taýýar. Göreýin men seni. Hadi çocuğum gel. Bir bolup gelmäne iýmeýän bolsa, götüň başarmaýan bolsa iki bolup gel. Ýöne seniň bilen raspri edip oturjak-da, saňa aýdyljak aýdyldy. Türkmenistan halky oýandy. Türkmenistanyň halky oýandy. Polisiýasam, woýennysam, başgalaram halk bilen bilelikde ýakynda birleşerler. Girmäne deşik gözläň özüňize, gumuň alakalary ýaly başga iş almaňyz. Wagtyňyz barka gaçyň. Askar Akaýew gaçdy 2003-nji ýylda. Halkyň gazabyndan gorkup. Şoňa et. Bolmasa Я не отвечаю. Men saňa garantiýa berip biljek däl, что вас не убьют, не зарежут, не повешут, не, за, не закопают заживо. Gel. Iki aýdan soň, iki aý mundan öň ýüzümi görkezdim men, indi görkezip otyryn men ýüzümi. Heý, durra. Bolýa, işe gitmeli men. Dawaý, agşama çenli ýazyň kommentariýaňy, gusup bilýäniň bar bolsa gus, göreýin näme gusarsyň.